Şu öjüklü telefonları, sotlu telefonları altın zatırda, 5 zatırda yani bolsa Troya kinosunu gören bolsa gerek. Troya kinosu. Wakan bilýäňiz da. Şu döwürlerde oýlap tapılan bolsa nähil bolardy? Garşylaly. Batırlam, koçoklum, gerçekler, yigitler, batırlar. Dedi memnun mu yigitler? Yelena, Yelena, Troyan divarları seni menden halas etme. Yigitler, siz men bilen men onu bilýän. İyiyim bilen. Öňe!